Men bu ýerde hiç zat toslajak bolamok. Men ýeňlişlere sezewar boldum. Men muny boýun alýan. Men özüm aklajagam bolamok. Men şu gün utuldym. Ýalňyşlyklaram goýberendirin. Ýöne islendik ýalňyşlygam düzetip bolýar. Eger-de pikirleňi täzeläp, şol ýalňyşlygyň ýüzüne dogry seredip bilseň. Indi näme etjek diýýäňmi? Men ony baýram etjek. Sebäbi diňe şeýle pursatlar seň belent basgançaklara çykmagyňa güýç berýär, seni berkidýär, taplaýar. Islendik adamyň öz islegi bolýar. Sen ýa synaglardan ýüz öwürmeli, ýa-da olary ýüzbe-ýüz durup kabul etmeli. Men şu ýoly saýlaýan. Men hiç wagt synaglardan gorkamok. Men olary höwes bilen kabul edýän. Men synaglar bilen terbiýelenýän. Hemişe-de bu ýolumy dowam ederin. Durmuşda hemme adamlaryň deňdigine men ýüregim bilen ynanýan. Eger kimdir biri üstünlige ýetip bilýän bolsa, onda başga bir adamyň ýetip biljekdigine ynanýan. Hormatly Belent Serkerdebaşymyz bize mertlik, edermenlik, gaýduwsyzlyk görkezýär. Näme üçin men hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň nusgalyk ýörelgesine, şahsy göreldesine eýermeli däl? Eger-de seň aňda şol üstülige ýetmek pikiri bar bolsa, başga zat hakda, başga ýol hakda pikir etmän, gije-gündiz türgenleşip, zähmet çekip, üstünlige ymtylsaň, onda hökman ýeňjekdigiňe ynanýan. Bu meň pikirimde-de, bu meň halypa tälimçiň pikirinde-de şeýle. Bu aslynda durmuşyň kada-kanunynda-da şeýle. Her kynçylygyň aňyrsynda ýeňillik bar. Men synanyşdym. Bolmady. Diýmek, ýene-de synanyşmaly. Men bilýän, men ynanýan, men öz maksadyma hökman ýeterin. Mende muňa bolan damja ýalam şübhäm ýok. Sebäbi mende ähli mümkinçilikler bar. Güýç-kuwwat, aň, iň esasy zadam höwes bilen ynam bar.